Remezan aýda Ibrahim Halilullah Ibrahim Halilullah gadym pygambar. Şoňa Allah Tagala birniçe suhuf iberipdir. Remezan aýyň içinde Hudaý Tagala Musa pygambere Töwrat iberipdir. Remezan aýyň içinde Isa pygambere Injil iberipdir. Remezan aýyň içinde Allah Tagala Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we selleme Kurany Kerim iberipdir. Remezan aýyň içinde Gadyr gije bar. Remezan aýyň içinde tarawih namaz bar. Remezan aýyň içinde selälliklerde tamam musulmanly oýanmak bar. Selällik haçan? Bir daň atmaka. Gijäň ýarynda oýanyp, Hudaýy çagyryp selällik et men ara tutjak diýmek bar. Remezan aýynda gündizinde has-da bu günlerde tomus günlerinde tamam älem-jahan musulmanla gündizini araza tutmak bar. Anyň üçin Pygamberimiz aýdypdyr, Remezan aýyň deslapky on güni rahmatdyr, durşuna bereketdir. Ortasy magfyratdyr, günä geçilmekdir we ahyrkysy Allah Tagalaň gaharyndan, gazabyndan, ki Allah Tagalaň ody we jähennemi bolsun, şondan azat bolmakdyr diýipdir. Görüň musulman doganlar, Remezan aýyň içinde üsüsine-üsüsine bolan zatlary, ulakan-ulakan gudrat kelamlaň inmegi, Gadyr gije birje gije 80 ýaşdan, 80 ýyldan kän erzişi bolan birje gije-de muň içinde, tarawyh-da şuň içinde, hatym-da şuň içinde, gündiz araza-da şuň içinde, selälik turmak-da şuň içinde, durşuna bir bereketli aý.